Esselamu aleyküm iyileşler, vatandaşlar. Salam, Türkmenoğlu, ne bu Türkmenoğlu ile yine de biraz sohbet edecek. Selamun aleyküm iyileşler, selamun aleyküm saparağa. Hava şunka gururumuz nesip ettiğinden bir interesin tema değişti olacaktı. Yani ayal maşgalamının teması boyunca. Adam biz şu an biliyorsan köp zat yurtta bolyan şu hiç yatırılım doktan şu yurtta bolyan bidudunçulukları, bir kanunçulukları. Adam şu sebeple arada interesli materyal elime düştü. O da ne mi diyeyim ki şu Afrika'da Liberia deyip bir yurt eştensiniz hem ben. Benim sapara eştensiniz. Av şu yurtta ne ençe milap graždan urşu emele geldi de. Bırak olmalı. Şu yatırılmayan ondan ahır sonu şol graždan urşunu gidi oturan urşunu yekecor ayal hem erkeklerden ne diyeyim ki mekrem de akıllı olup çıktı da şol yekeci ayal şu graždan urşu ne çillap gidi oturan graždan urşunu yatırıldı. Yekeci emel bilen. O da neyle emel ona yutacak olsak ilk bilen şu Kadim Gretsiyan bir dramaturgu vardır, filosofu Aristofan deyip eşten oldu. Şu an komediyası var, Lysistrata deyip. Şu an kim gıdıklanan olsa bir de institutta da attı, berliyat da bu da atlar. Şu Lysistrata komediyan süjetin esası ne diyeyim ki? Motivi. O motivi şu Afina şehrinin Lysistrata deyip bir Afinyankası var. Ondan şol uçtu şu yurt içinde bizim bilişimde olarak Gretsi'de burada or kense uçuyordu. Her kim bilen öz başına öldürü olur. Katı urşan ne diyeyim ki Weinstein'ın narodtu da ondan şu buraya çekilse armiya Gretsi bir bilen uçtu. Şu Afina hem şehri şolun erkeklerini urşu veriyorlar da. O zaman şunun koyuyorsunuz çek olup şu Lysistrata diyeni ahli ayarlara ne diyeyim ki şert koydu. Şertem derle Çağrı. Çağrışetti hem ayarlı oylarına şu Afina'nın şu te uruş gutoryanşa öz yastıktaşlarında öz çağlarında esasen öyle yastıktaşlarında eğerlerinde bir şart koymalı. Şu seksualne zabastovka diye ne diyeyim ki pamerçi. Sen oraya aydayım. Düşnük kullu diye. Avu. Şunu yanında getirmeyen deyip şun şart koydular. Şun sünnede şu uruş yatırlı ahır sonu. Erkeklere boyun ödürdüler de ayarlar. Onu da salmak diye. O da odalam de geçiyordun real değişme yok bununla olin. Son hayran alım ben şunun tarihte. Bula neyle mulda Aristofan'ın komediyası bu yasamada attı olin yönü. Akası tarihte de var eken bu da atlar. Şu Liberian prezidenti onun adını da Ellen Johnson Sirleaf diyorlar da. Şol usulülerin ne şeyle gidiyor oturan graždan urşunu yatırıldı. Sebebi hem ayarlar şu Liberian ayarları bana boyunu şu şertini makul olup şol usulü yerine getirdiler olin şol graždan urşu yatırıldı. Ondan şondan sonra bu ayarlar şol eden usulü için mekrili için Nobel'ski premie mire verdiler. 11. yıllar. Yani interesant da вообще tarihte bu. Biyografiyasından baydıp versen. Biyografiyasından baydıp versem ol burada ur ne diyeyim ki Harvard'da gutoran Amerika'da 10 yıllar yaşak giden öyle doğulu 38. yılda doğulu Monroe'de öyle bay maşkalan içinde doğulan hava çağası. Ondan sonra irde 17 yaşında erre çıktı benim.
4 sany çağı doğurdu. Prinsipi Afrikan ölçeği boyunca bu kenimde olun yönü şoňsyny öýde näme çağa doğuruwam öýüne bir instituta girip образование bildi de eline şu ona häzir ýönerden diýeler şu железная леди Afrika diýerler de Margaret Thatcher bilen onu sравнивать edýärler. Sebäbi ýurt üçin eden işleri gatyken olaýalyň. Ondan ödem matematikada baş çıkýan güýçlüler näme Matematik. Hava bilimdarlaryň biri şol sebäplen Harvardda Amerikan Harvardyna girip şu taýda stepень magistr делового администрирования diýär. Şonu alyp şol wezipany şol okuw gutorup ondan şonu gutoran soň öz ýurduna gaýdyp geldi. Şu Liberia. Ona gelişine de sırada şu Министерство финансов Либерияň şu помощник bolup girdi. Ministr finansyň kömekçi bolup girbildi. Ondan 7 ýyldan ýa ministr bolbildi. Soňra şoň oňsyny de şu döwür ministr bolup oturka hemme şu Afrikada çykyş edýän diktator rejimlere garşy kän çykyş edýärdi. Ondan şu особенно şu o öz ýurduny Liberiýanyň prezidenti bolan Samuel Doe şoňa garşy çykyş edip ondan onu şu sebäplen maňa şu politiski karýerasyny başlatdy. Şu sebäplen meni ýurtdan çykardylar, dissident boldy. Teako yaşatmadılar da. Üstesine de 10 yıl maňa türme näýildim kem o ýyl kestiler maňa türmede. Ýöne şu türmeye basman meni kowdular Kenýa gitdi. Şu dur. Oň sözüne de är bilen aýryşdy ärim bir düşdümi näme şu ministr bolup Türkiýe gapsyny depip girip bilýät da şu skandal edip kabinetden ondan haýsy ministr bolup oturan wezipaňda sen adamyň beýle samsyk bolsa, конечно, aýryşarsyň. Adam ýöne häzir alaýal öde ýene ikinji sıraga Pirisbra saýlanyna o täzeden inni oň sözünde de şu häzir adalandy näme üçin öz awtoritetini köpeldi şu zam ministr finansy bolup oturan öz oğlunu işten kovdu. Şu diňe näme üçin rastrady üçin diňe şu nalogyny, nalogu deklarasyasını alan pullaryny görkezmet diýip şu sebäbi şu giňişlerin Liberiýada şu antikorrupsiýonly näme gidiyor? Antikorrupsiýonly o kampaniýa şonu özi baş tutup öz oğluny wezipeden aýyrtdy. Onuň bilýär onuň şu adam özi soňra şu 2006-njy ýylda özi prezident boldy. Şondan soň näçe tapar Pirisbra edip saýlawa täzeden çykarylyp ýöne şu esasy bellenen tarihte bellenen şu öz ady nädip belletdi şol usuly girdi şu grajdan urşuny ýatyrdy diýip şoň bilen meşhur boldy bulayal. Ýadyňyzdan çykarmaň Ellen Johnson Sirleaf diýdi. O 74 daha ýaşapdyr da. O 74 ýaşynda. Nene bulduraga eken biraz. Onuň eşitýänmi? Eşitýän. Şunu bir mikrofon gowdura. Mikrofonum bugun gowy, düýün gowy däldi. Ay bolupdyr. Indi şu sebäplen men şu disiplinli pikir edýän usul bolýar sebäbiň türkmenlere teklif etjek bolýar. Men haky we türkmenlere de däl esasy şu biziň aýal maşgalamyzda bilemok teklif ýok bunda da däl ýöne näýildim kem ýatlatma. O ýatlatma ýöne men diýjek esasy. Florialakda adam işleýändir diýjek bolýan da şeýlere. O da bir bolyn ýöne bir hili tertipsizrak bor biziň aýalamyzda gönümel beýle ýüztüň bolyn. Ýok, şunu gurrun etsegem olar düşünýändirler.
Yo, ona da urun del ben esasy şu gelen pikir kelleme disisine çağalıktan bizim hemmemiz esasy alyan terbiyemiz niden geldi. Esasy hem mehr berýänem çörek berýänem bize seredýänem ejip bolup çykýarda doğru dämi? Her kim Owo. ondan şu esasy terbiýe ejimizden gelýär. Kakalarımızdan bir erkeklerimizden bir конечно любой maşgalada enede atıda gerek yani bizim bilişimize göre erkekler köp şu kazanççıların başagay olup çağlarını elem degen onun öğelerine oraya dinle şu pul ökelerine gidenler de o uşak gidenler belki köpse ona medyanlar şu aynı erkek olup şunu üniversitelerini burken leal olmasın deyip yani esası mehr gelýän, aklym gelýän şu sebäpli ejelimizden hemmemizde. Şoň üçin men pikirimçe bizim şu esasy şu wagt problemamız şu bizim çağlykdan albilmeýän terbiýemiz, albilmeýän mehrlerimiz belki aklymyzdyr. Oň üçin hem sizin bizim ayal maşgalalarymız, bizim neden anlamamız şu wagt men näme üçin geçen saparam diýemde men aýtdym çağlykdan bermeli terbiýany, aň düşünjesini çağan sebäbi çağan näme dünýäge gelen täze bir insan oň kildesi näme bilen dollar bermeli. Ondan şu çağlykdan ruhnama bilen doldursaň onuň başga zat bilmeýär. Çağlykdan ýöne telewizore görkezip ana o haramda bizim prezidentimiz ise olaram şu goşgokap hakiki sajykda da görýänsiňiz bizim hospitalylarymyzda sajykda da mektepde de şu zatları öğretýärdi boş kellelerine başga zat duýman bilimem ýok, adam ýok. Şoň üçin awa Türkmenoğlu ya tözüm bölüm bölüm başla. Awa Näme pikirim oturjak bolsaň, bu sor men bir ýanky bir primer getirjekdim da. awa getir aw. Ýanky birinji klaslan oku esbaplarına Türkmenler fiýnet görýärlermiken? Ýanky harplykdan başlap nemelerine. Şu taýda birinji sahypada prezidentin suraty barda. Kitaplar hemmejesinde de birinji sahypada prezidentin suraty, ikinjisinde onuň maşgalasynyň suraty, üçüncüde ýene şol ýalak. Birinciden bu gatyr aýtdy. Şu suratyň şu taýak düşmesiniň özü men ömürlük geldim diýmän demesde. Signali. Ana şu da men diýjek. Onuň ikinciden iň aýlygan demesi bilimin, ilmiň içine siýasat goşulmasy ýöne dönüklükli adam däller. İnsan oglunyň ýolbaşy adamyň edip biljek iň uly jenaýatydyr. Ýa 21-nji asyrda ýanky ýolbaşy, siýasy ýolbaşyň kitaplara ödüm çağa entek hiç sada düşünmeyen entek harply atyny basyny bilmeyen çağan nemetine şu suraty nemetmek ödüm wujdan tarapdan ýöne adam kärçilik tarapdan kanun tarapdanam birinciden ýigrenç bu medeniýetçiligiň aňyr başy bu nemetin tarifini ýeder ýalagam derler. Şol adama birinciden goýanlar goýdurýan hemmesi üýüşip bir ýöne mahluk ýani insanlyk nemesinden paýyn almadyk näme diýin adyna näme diýsen gelişip duran zat şo çağany ýaşlykdan zambir dedilýär-de. Ondan ýanky harplyklaryň içinde many mazmunum ýok, çağalary öwretip biler ýalak näme de ýok, sistematik näme de ýok da. Harplaryň bir-biriň ýerinden gelen ok da. Seredip göräň harplaryň bir-biri bir kiçik roly beripdir da. Öne goýmadym, demetmedim, şu çağasy bilen näme ýanky okoşun barlyjak bolýar, onuň harp ýok. Okap. Uratlary, ýemeleri geçýär-de. Bu ul jenaýetdir. Bunu derhal ýok edip onu değiştirmeliler, manily, mazmunly zatlar goýmalylar. Bu oýunjak zat däldir. 30 ýyllap bular şey diýen näme.
Bu cenayetin ağır başıdır. İyileşler. O ene ata Çağanı çağalıktan dayalayarlar son ağıtlarını yazıp bilen üniversitede utoran yiğitler ağıtlarını doğru yazıp bilen oklar. Inanmaz. Doğru ama biliyorum. Ben öz gözüm bilen kulağım bilen eşten gören de adım ben. Onu harplıktan yanlış yildirilen köynök yalak da şeyle oluyor da. Baştan başlıyor da. O çağlarda ne var? Beyniniz yok mu? Ben kelle diyem yok da beynin içinde zat yok mu? Biz niye de yetiştiniz siz? İlk ölen öz çağlarını dayalayağınız siz şodatlar bilen gollağı verip şodatlara ben şoňa hayran. Näil siz şoňa yer ölberleýäňiz? O sesin çıkarmanam demedip diyorlar. Ben fulani, ben bu deyip diyor. Şodatları görmeyen adam sizin ahlakınız değildir. Hemmek şu yer, çağa değilen de hemmek işte var. Şunda. Şita şu öz çağaňyzy öz eliňiz bilen şu arwahlaryň agzyna atýaňyz şey dip. Şoňa düşüneňiz köpeğiniz. O çağın beynisinin içini boşa diyorlar. Ya içine zat girme diyorlar. Bu ne diyen bu yani bugün ağrımını ölçer yalağım derler. Yani şunu görüp kesin çıkarmayanım yine tatlısı olsun deme den cinayetkardır şu zatları. Den. Doğru. Onu yankı biz korkuyaz, biz eğdiyaz, biz beydiyaz yok. Bunun hemmesi demedir. Siz özünüzü oruyanız. Bahana bilen, deme bilen. Yönü şu vaatta da öz çağalarınızın bağıtını yatırıyan. Ben demem düşüncem şunlarla Türkmen oğlu bilmedim ben talapkar olmam mümkün demi de olmam. Yok katı doğru. Benim şu fikre geldim insanını aydana şu fikre de pişireceğim. Ben öyle yazımda şu Ecem Pahir hakiki Hakan Pahir'a ne köprünç işte onun kendi görem moktum. Esası iyi iş çalışanım ben şu Ecem Pahir o da bilim olan son, akıl olan son bir sayısı orum bize de yardıma düşen oldu biliyorsun sen şu hem yerde Lenin'in portreti da Lenin'in babamızı bizim ağımıza girdi ya tabi zatlar olin şu öyle şun diyemde Ecem Pahir bir hili yığıncılığım dereden noktada yani oğlum yani şeyle çağa olsam ben yardımda şundan şun söylüyor yani oğlum şu durmuşsun kuruluşu şeyle bolmalısı şeyle hakikat şeyle öyle bile terör veriyordu bana. Şon qollawçylygyň Ecem Pahir'in şoňa men ullukan minnettar bana elime kitap berip çağalykdan kitap okuýardym men ýadyma düşýär. Şo sebäplem açkydakyny guradım çağalykdan okuýardym. Bizim maşgalamyzda hemme çağalar eline kitap alıp giyjeti bilen hiç wagt çyrany öçüren nokta sen düdüniň rasparýadyň bady interes öyle giyeceğim yarım gördü o kahvatırın ay böyle yani kendi gözüm dayarlama or çözüvet olmazsa köp başkaları biliyorsunuz yo yatmalı düzgün var o zatlar yoktu bizde okuyan Türkmen atı telçek olyandır yo men urum Ecem öyle gösteriyordu elmen şunu kak deyip şoň için men gatyp minnettar onuň şu belki şu sebäpli men aňym şu çağlıktan sebämen seljerip başlaman öwrünümde özüm ağı garany şu sebäpli aýdana men pikirimçe hemme şu bizim ýurdumyz özgörçek bolsak ilk bilen aýal maşgalalarymyz şu golawly etmeli. Bizim hemmeden anlamamız şu kimde çağa baý bolsa öz çağıňyza siz terbiýe bermeseňiz olan kellesini ana şoňaly bizde hökümetimizde oturan arwaklar kellesini öz düşüncesi bilen doldururlar. Şoň üçin şoňa ýol bermeň diýjek bolýarsa bizni esasy aýdyljak. Şolara garşy durjak bolsaň iň bolmanda siz öýde de bilýäňiz şu zatlary öz çağlaňyzy dogry terbiýelep, dogry pikir berip şolara hemmesine ullukan goşan tor oda. Aýdana men pikirimçe. Sebäbi bir prosto primer wada TV gatda
Ene misal için näme diýilýär? Orçça jaba diýilýär da, gurwakka diýilýär. Oo. Şo gurwakkaň bir interesni bedeniniň bir interesni nemesi bar. Swojstwasy. Şonu ol gaty suwatsaňyz, suw atyp, допустим, bir любой gawa atyp, şonu ot ýaksaňyz, ýoşup bilen gyzýan suwa gurwakka ilk başda öğrenşendir. Ýoşup bilen şu teniniň temperaturasyny şu suwa göre prisposably edýär da. Ýöne şonu etjek bolanyna kän güýç harj edýär da, fiziski güýçlerini. Adam şonu iň soňunda şu suw gaýnaw uranny уже şu gapdan çykylanok şu gurwakka. Ýöne şu tägir ýança oturar şoň üçin. Sebäbi soňa waka уже gaýnaw uranny ol çykylmaň sebäbi hemme güýjüni şu prisposableň üçin Yitirýär. O yitirip iň soňunda уже çykaýmal wagty çykylanyk. Bizem asmaz bolýar. Bizem şu wagtky situasiýamyz şoňa meňdeş. Bizem gurwakka ýaly şu gaýnaw suwuň içinde oturýarmyz. Prisposably edip bolan ýöne iň soňunda gedek gelen wagty bizem çykylmaz köpýmiz şu suwdan. Şo gylgynçylykdan, şu erkençlikden. Ana şoň albo şu gurwakka dönmäliň diýende, sebäbi ol gowluň alamaty däl, ol başga suwly bar. Onam şu biziň çağalamyzda sindirin, öz bilýänligiňizi, bilmeýänligiňizi özüňiz okaň. Ýöne şu iň bolmany men düşünýän şu wagtyny hökümetiň edýän işi şu çağalykdan mektepde, sajykda berýän terbiýesini şoňa garşy çykyp öýgelini iň bolmany öz çağalaňyzy bilen şonu absurda edip söhbetleşdik edip şolary öwredin. Sebäbi siz oňa diýmeseňiz ola çağan aňy şu düşünde galar şu dogrudur edip şu kelledini sajykda ýa mektepde goýulan bilimler şu dogrudur edip ýeke dogrudur edip onu siz hem dinlemezsen kullansanız görýänsiňiz şu wagtky bizim köp ýaşlarymyz uje kemala gelen ýaşlarymyz bar. Ählisi TikTok'ta tüýür telefonda tüýür rady diýýär. Eger şu bir hili özgürdüğünüm diýen ok durmuşyny ay özgünüm öz şatmam diýär näme. Akma wara. Akma wara ýöre otyrlar. O da şol şu biziň maşgalalarymyzda öýünni ejelerinden terbiýe almadyk çağalar köpsi. Ay bolan garndok ýene şu ba şoň planshet şonu kulenem oňaýarlar. Onuň ýöne çağan kelledini öz düşünjäňizi guýmasaňyz şonu kulenem ondan zombi çykar, mankurtlar çykarýarsyz şu wagt. Bizde şu wagt näçe nesil mankurt çykdy. Hakyky kellesi boş diňe şu prezident diýip goýup oturanlar köpse hakykatdan onan ýaram şoňa şu datlara. Sebäbi çağalaryňa içinde de bir neme bar. Döwlet şu döwürde işlän nemeleriň hem mesleğindir elbette. Köp bölegi. Näme diýen, bu adyny tapyp bilmedim, böyle içi gurçukly ýigitler. Ya şoňlar ýöne döwletde işlän bar, özü iş edeni bar, nemesi bar. Ýöne daşyna bir zat birleşip bir zat etjek bolsa her seniň içinde öz gurçugy bar da. Doğru. Ters ýanky netije bermeýän neme destruktiv diýilýär da. Doğru. Ters nemeli bir nemeleri bar. O küçükliğin bir gapdalyndan ikisi goşulşyp hiç sadet bolanok da. Onun o jemgyýetiň içinde o taýdak ýagdaý daşyndan gelip bir güýç kömek eder öýdýärler da. Ýanky halkara gurulmalary bolmy ýa-da beýleki daşyny apaditde diýdi şolardan mı? İçinäkiler ýanky ýeňilişini kabul ettirilipdir da. Ýeňillik şunu kabul etdik. O boyun egdik. Indi biz başka alaç yok o. Başka alaç yok diýip şol ýalak ýanky soslu düşünjeni çiňipdir da.
Şonun alak deme var. Bolmasa ol bir prosentин hem yok. Sen halkın seni şu deme derece yetirip görünün demesi. Müngde bir olmağı mümkün. Tani. Yöne şu korkuyunu yani milisiyan tani bilen onun bir İsraili alak demesi bilen deme diyorlar. O miliste olan katlığın hiçbirinde beyin yok, medeniyet yok, tertip yok, terbiye yok, ağır namus yok, vicdan yok, hiç yok. O yönü iki ayaklı canlar pul kazanmanı biliyor, niyetik kazanmanı biliyor. Yönü amtanlık demesinden hakkını almadık. Bunu topur it. Mena it diyenler, bir Sovet dövründe şoları it diyedik de. Doğru. İyidili adam bilirse olmuyor. O düzgün tertibim gerektir olun yönü. Şu tayik iyidili adamın baranını ben özüme görmedim. Yo, onun değil mesela sayı zormen yardımdan koyuneme vicdanlı da atlı isleduvchilerin badı selçen hava yönü sistemin özü şey adamın ettiriyada ya sen şu tadı özün dayalanmalı ya da işten çıkmalı. Onun için meni kendi çağırdılar, men biliyordum da şunu olmazsa o iyi yerler, batyalar olur ya sen boyun olmalı ya boyun olmalı o da atlara ya da özün asasın onu alı suçuran kendi o da çıdabilmen canını kastedenler şu vicdanından geçibilmen o da atlara men bildiğin köne dövrün adamlar bolup biler yektik olun o da katı selçen olayanlar ben sağlığımdan beri şu bir kaptalımda milise var da bilyan ağam. Son milisiya da şoň için idiliýär sebäbi başga hiç de oňarmandan sen diýen pul kazanma diýende olar ona moňoranok ağam köpüsi. Olardyň şu halky çürkäp, kösep şolaň ağlawy hukmunda ne luboy usulen şolardan pul almany oňarýarlar. Özlerine şu adyna durmuşy çykaryp ýöne pagonlaryny aýryp ellerine bir pil bersen ya çek çersen oňarmaýar hiç tadım şol adamlar. Şoň için milisiýa diýerler aňsat kazanç diýip. O taýyňam kazanjy şu aňsat derler. O taýda da ya sen özüňe garşy gitmeli, öz wujdanyňy näme galan wujdanyň bolsa-da şonam satmaly da sen şu taýda oturup işlejek bolsaň. Adam şoň için o taýda oturan adamlaryň şuma köpüsi aýdana hem wujdansyz hem beýnisiz. Adam şöyle adam allap çürkkemen oňarýarlar. Ana şu zatlara düşünmeli. Siz bolýan korku mehanizm bolupdy da halkyň özleri gorkup bolýarlar. Özleri gorkok bolup dören o istezine de eýleklerim şu gorka sede var edýärler de öz halkyny onuň düşünen oklar şu ertesi gel şolar seneni wediýpäňde näçe işlersiň belli däl. Ahyrdan götüňe depilip çıkarlar ortaýdan. Iň sonunda da sen çağına gelip deger sen şu öz eliň bilen ýatan yani şu usulun korku usulü gelip benim sen çağan kellesine singer. O da senden öter olup çıkar. Ya da ağlı çıkar ya da ol birini alırlar ya da onu alıp çürkerler. Ahır sonu. Ondan sonra düşünülen noktalar şu adamın köpüsü. Şu an için aydan öz çağalarına doğru ayap saklan, öz çağalarına doğru terbiye verin. Şunu etmeseniz, in olmanla köçe çıkılmeseniz karşı olup korku oturanım bolsaňyz ýöne sizin şu garşydaşlygyň bir alamaty şu öz çağaňyz hatsa adam bolup ýetişdiribilseňiz şu da garşydaşlygyň bir alamaty bor siz üçin hemmeňiz üçin ýurdu özgörçek bolsak ene şu ýasasy pikir şoň üçin aýdana özüňiz ýitiren bolsaňyz iň bolmanda çağalaňyzda bir gelecek berin şu terbiýe bilen eline kitap berin okudyň sen köp adam düşünülen şu adamın yaş oranını kemala gelen son instituda girdi endi bilim alsan ütler diye ütümüz bu da hatta çağlıktan sindirilmese şu adam sonra onu 52 diplom alaysın. Amerika'da da görüyorsun şu an 5000 Türkmen var. Köpüsü kandidat nauk doktorlar prepodavadı ediyorlar. Yani şu an düşüncesi, şu korkukluk an düşüncesi onlar bilim alan yani kellesinde terbiye yok olan düşünce yok esas şu sisteme karşı çıkış etmeli öz yurdun için yüreğin ağrıp
şu sistema bilen näilem bolsa bir hili söwüşmelip o gorkuşup ýene şu öz keteklerini otyrlar hemmesi. Iň bolmany öz ýeriňizden her ýeňiz bir terbiýe berip, bilim berip biziň ýaşlarymyzda näil волонтерçilik, Amerikada da şu datdyr gaty giňişliğin распространённый, волонтерçilik diýe zat diýilýär. По-любому adamlar çekýärler şu diýişe. Çağalykdan, imini mektepden başlap, şu 1-nji klassdan, sajykdan başlap çağalara şu prepodavatelleri berde bilim üçin gaty kän gowaýlyk töleýärler. Dopustim, morlumlara sebäbi esa her luboy hatta bu Finlandiyada ministrlerden neme ýanky premier ministriň aýlygyny bilen deň. Şo diýenler. Köp bolmada. Luboy ösen yurt düşünýär. Luboy jemgyýetiň esasy güýji şu bilimli nesil. Şu bilimi bolmasa, düşünjesi bolmasa soňa waka bu yurt dagar. Kim gelende de ya kellesinde ya gorku bor, ya uğurluk bor, ya şoňal biýdüdüňçilik ýöne bir normal jemgyýet ösmeýände oňalykydan. Ine şuny kiçemäň esasy pikir şol. Sağol yok. Gowy neme gowy ýöne halkam düşünýändir mikänýände bu zatlara sebäbi neme bar? Ýa bir ýagdaý bar da. Şu nemede yetişen nesil ýa şu soňky 25-30 ýylda yetişen nesil yemäni gadanjyny esasy gatlary şu wezipede görýärde. Ina biz kän tinet görýärse eksperiment edýäs, tinet edýäs, kän nemede ýüpüni boşurak görýäs. Hemme ýerde başlyk boljak da. Yani başlyk bolsaň gowy bolýarmyşyň. O da gowy da atdyr bolýar. Ol iş etmeli. Bir dawaň maksadyň bardyr. Şu maksada yetmek. Onu nähile wezipede bolup işläň dedim. Ýöňde maksat goýup şoňa jyrjaşsaň onuň bire bilen iýçileşip, ýani bire kömek berip bolýar da. Yok, o bir başlyk bolmalymışyň. Yokman, o da ulu bolmalymışyň, galany diýen etmelimişyň. Oňoryna o da atlar bilen nemeleri yok. Onuň bolsam bolýar. Şo taýk yetmek üçin birini ýamanlamaly. Ya ýamanlamaly. Türkmen milli häsiýetine öwürlük gidipdir da. Şo da. Onu ýamanlýar da. Onuň ýa Türkiýede zatda jemgyýetiň nemesinde biri barada gurrun etjek bolsaň, şol adam ýanynda ýok bolsa gurrun edilýänler şonu edýän adamyna demedýändirler. Derrew ýazgarýarlar o. Bolmaly şeyledir. O ýanynda bolmaly, ýanyna ýüzüne onuň üçünji diňlediň gelýän bolsa şol ýanynda diňledýäňde. O ýüzüne aýtmalylar. Ýüzüne aýtýan, o da jogap berýär. Ýok eýle diýe, ýok ýa ýalňyşýan diýe, tenki dogry diýe. Yo, bizim kedil bolupdyr şunu, şu opozisiýanyda diňleýän bolan, ýaňradan otyrlar, suwutdama, amma ýöne iň soňunda hiç ýyl suwutdamada çykaran, ýöne ananaýyň diýär, sen kim Hudaýym sen, saňa anana reali. Sen näme özüň bir görelli görkezdiň saňa anana reali. Sen näme gudrat görkezdiň anana reali saňa. Ýok, ana şoňaly, eýle beýle, ol eýle, ol poh onky biderek insanyna da seredýän ol aslynda özleri bir boş bolup çykýar köpüsi. Öz bilýän zatlar. Gurrun nemetmede şol gurrun etdirjek. Yo, wapşe häsiýetinden özüni şol iýilişek, ondan özü barada şeýle ýanky. Yo, men adnym tutmak gurrun da bulan Türkmen bahyryň bolşuna diýen şu ähli milletimize singen şol. Kim boldun şu doktor, nawuk boldun, jurnalist boldun, tapaw ýok şol bolup bar bolup bilşi şolaň. Sen iň bolmanlar özüň görkez, näme edibilýän, näme etdiň sen, elinde näme bar sen. Hakiki. Iň bolman aýdana bular hereket etmekden geçen aýdyp goýup edip oturlar. Men şoňa hayran, bir-biriniň goýup edip
keyip görýärler. Şoňusyny reyting aljak bolup nämeňe gerek? Siz hakykatdan hem halkyň aladasyny diýäňizmi? Bize ýadadyk şowrumda. Şoň üçin men arada da görensiň, men känur elmem degme diýse, decision tapara köp soraýan ýere aýtdym diýip. Menem birazajyk ýadadym şu zatlardan. Şoň üçin birazajyk özüme bir nälidim ara kesmallym da özüme gelenip sebäbi hakyky ýurdun aladasyny edýän adam, wyjdany galan adam. Decision bu zatlardan birazajyk ýanýa da küýe sebäbi Kağıdının kirlerini pikirler de kim için ediliyor şu datlar. Bize ediyaz o eyleklerim kağıdı diyişel. Size edin bizim görülüyor da. Ne için ben sen için yek özüm etmedim bu datlar. Bana şu düşündürüyorsunuz lan. Men edem sen belan sapına gerek otaydı. Ne mi hükümete getirebilecek adamlar. Yöne talep etmeni hemmek şu onur ya. Yöne öz primoy abazınızı şu özü Türkmen olup öz yurdunu aladı diyen olsan. Ne için siz hiç tat eden yok. Ben şuna hayran. Ne için men size gelip getirip men ya sapara ya halmrada ya beyle aktivistler siz elinize o kağıtlar getirmeli bu dağıtları elinize döküp men ulanın. Sizem şunu ulumsuzluk edip ya alars ya almars diyen oluyorsunuz. Siz özünüz bir görközün de özünüz bol edebilecek dağıtınızı. Siz özünüz bir yardımcılık edin. Benim için boş oturuyorsunuz. Kim size Allah Teala da size elinize verin oturun yerinize hiç tat vermez. Neyim şu akıllarlar diyara daş teoriyondaki dünyanı özgürtecek bolsan ilki özünden başla diyorlar da. Siz özünüzden başlayın şu zatları. Özünüz bir zat edin. Hi in olmanı barmanızı kıyımına dayın haçabı. O bu layık vasın zat diýilýän şuna maňa oňuruňyz ýok siz. Nokot koyun komentary yazma bir nokot koyduğunda bolýar. Şuna ma oňuruňyz ýok diýende insanyna da ýöne talap etmän oňarýar. Sen kim? Sen arlawçy, sen beýle, sen eýle diýip. Siz özüňiz ama şu türkmen halkyň türkmen topragyndan çykan çağalar asyz. Näme üçin şunu ala dediňiz ýok siz? Men şoňa hayranam. Ýene türkmen ogly men deme wödipem prezidentin wödipetinden kän ullokan görýän-de. Ullokan däl pensioner men edetim gelen zat edýän o bana şu da sen alan gerek zat däller wödipen hem gerek gel ben diýen özümi şu taýyň prezidenti bolanyň şu duruşum müňesde o. Şu da. Onun yankı şunu gawanýarlar ne men prezident bolsam şulary ýakjakmyşym. O esleňiz ýakjak. Ona men öňümden aýdaýyn. Çoň şeýle boljak gel. Golaylar. Elinizde hapa bolsa конечно ýakylarsyň. Menem etjek şonu. Dogrusyny aýtsam. Onun birden bolaýsa birden nip başlaýarlar da. Onun şular şeýle şulary ýalak demek. O taýda birden näl oraya bolany bar. Ne şoň bilen birat nemedik. Odan ýa-da diýä kömek edip bolanok, gynandyrýan nem ýeri. O kömek edip nemedip bir urukturup başlayan bolun, onun ýüzüňe tükürük gidýänlerim bar. O ta bolýan oňa da ýüzüňi nemedi. O gelene geldiňmi diýär, o gidene gitdiňmi diýär, ta bolýar, o käsa bolum diýen ok. Ne şeýlerek bir yemäni gördüm de şu yemäň içinde 25 ýylyň içinde şu taýda işlänem bolsa ay %80'i %90'ı içi gurçuklu. Yani beýnisi gurçuklumy ya içi gurçuklumy bulara düşer ýalar. Ay bular tutuşduğuna gurçuklu. Şu an köp. Gaty gynançly ýagdaý. Yani Türk gardaşlarymyz, doganlarymyz ýeňilenip şunu bilen yürekden kömek etjek bolýarlar bolyn. Yani şuloň ýagdaýyny görüp ýöne kellelerini ýaýkapdy düşünen oklar da. Beýle de bir millet boğmu diýerler de. Ben özüm hayranam şoň üçin. Hat hayran galýarlar. Hem gaýrat edin entäksit emmesini bilen ýok, ýoş bilersiňiz ýöne täze nesil ýetişdirmeli. Joňa kömek edin diýip şeýdip o ýanky ýaşlary eýdip beýdip bir terbiýelejek, nemetjek bolýar, bir görelli görkezjek bolýarlar da, nemedik. Milletçilik näme, o milli duýgular näme,
Türkmen nähilek bolon, nähilek bolsa, nähilek bolmaly diýilen nemeler var da, edebi tertibi aňyrdan gelýän nemeler bardyr. Türkleň şo milletçilik nemeleri gaty düýüplü oturandyr. Nä teresten Germaniýa gidende de nirak barsa da asimilyasiýa bolýan näler eýlekleri özüne asimilir de diýendirler. O şo medeniýetiň aňyrdan gelýän nemesiniň güýçlü neme bolmagynyň esasy sebäbi. Evet. Ben näme diýjek bolan? Şo näme üçin aýdana şu senem menem köpüýmeden şu daşar ýurtda ýa ornuşup näçe oturan uje durmuşymyzy düzläp oturan adamlar biz öz janymyzy ýakýasyn şu zatlar üçin arada bilýänsiň menen şu täwäpli daşa işimi bitirdim bir döwür menen aýdandyr ony. Şu gadyp günne şu zatlara ýetişjek bolup ahyrdan işimden bir gün galymyn o taýdanam näme berde de näme başgalar wagtyna çykyp bilmeseň bolmasa duýdurdum amma wagtyna çykyp bilmeseň kime gerek buňa iş ber. Şu özümi şu işe ýakjak bolup ben taptım häzir iş Hudaýa şükür bolyn normal işim taptım diýip wezipamy gara öz derejemi gara alymy gara işim taptım bolyn ýöne şondan soň bir hili ýanan ýaly içim bir hili ýan kuturan ýaly näme sebäpli men bu zatlary edýän kim üçin edilýän bu zatlar bir ay ýatyr aňyrda garny gaşap ay sen plany sen paspadan hiç da gymylama şu diwandan turulman senem bärde özüň ýakyp bermeli. Onuň bize näme gerek diýende birinjilik bilen saňa maňa şu zatlar bolmasa bu ýaly durmuşymyz bar. Ýatan ýa kim garny ýaşap ýatmaly bolsa, ýatmaly bolsa, ene biz etmeli şu zatlary. Ene biz özümizi şu taýdan ýakyp, özümizi jan edip şu zatlary, janymyzy jep bara berip şu zatlary bir ütgeçek bolýar bolyn. Şu kim üçin edilýän adamlar gaýtyp saňa päskel beljek bolýar da. Men şoňa haýran. Näme üçin aň düşünjesi şeýle. Nüjel şu zatlary göreňde özüňiz kösenip, özüňiz ýanyp şu hökümetden, şu matky durmuşdan näme üçin özüňiz şeýdi baryp barýan. Şu aýdara kesmese awamaz ýa şu geçen saparam aýtdym ýöne. Türkmen bahyryň teni ýam kesim boldy. Şonu da düşünesi gelen ok hiç kim şulan. Şu gurwakka ýa gaýnaky gurwakka dönüp durdy. Şu diýen onuň ahyrdan gaýnak kuturar şoň üçin. Men şonu sindirjek bolýan onu adamlaryň kellerini hiç bolan ok baka. Ay bor ýuwaş bu zatlar ýuwaş tawır bilen ýani adamlary düşündirýän ýok. Ya bu zatdan ýörüýte dilenligiň sebäpleri bar da. O şoňa bir tiýin etsem görnüýüm dur. Biz hemmesini bilýän näler elbetde bolyn. Ne Türkmeniň milli taýdy bardyr ne dutar nemesine. Gadymy halk taýdlary bardyr. Şol telewiziýede zatda berilýän, radioda zatda ýok. Günne ýer bilen saat 6-da başlaýandyr ya 5-de. Ýa diňe prezidente bagşlanan aýdymlar başga zat ýok. Onuň 25 soňky 25-30 ýylyň içinde hey bir eser ýanky halky terbiýe nemesini nemeder ýalak bir menki ordum ýerýalak eser orta çykdymy? Oňa da bahane diýerler döwlet biziňki peçat etdiren ok döwlet gerek gel deme peçat YouTube var, internet var, çetli audio rapitler var. Şo diýen el ýeterde hemme de. Bolsa oň xaridary badyr gerekli eser var deme bolsa. Ýazyp ne halka ýetirin. Ol ýöne oň gurrun edip demedip ben bolmasa da siz hiç satdyňyz diýen olun gatoriýalarda. Sat bolsaňyz bir zat bolardy. Hiç satdyňyz. Boşdyňyz. O ben ýanky sypaýsyrawam demedem ok. Biz sypaýçylygy 25-30 ýyl ýetdik. Şuň atlaryny tutmadyk. O barmysyňyz diýmedik. Ýöne hiç satdyň, boş otsyňyz. Ot. O ben ýazgy di, şahyr di, näme di bolyn ýöne ortada önüm ýokdy. Netije ýokdy. Halka da ýetmeýär bolsa boş.
Men yadımdan şu Qur'anada dedi Bahir'in şu goşgularını ellenele göçürüyorduk. Bu şu Terpay kitabı çıkmanka Bahir'in ol Kerim Qur'an'ın pesin goşgularını şeydi. Köp eserler halkın sebebi ne ellisem kam. Ona huzuwa hatta bu dağıtlara elimiz bilen yaş men yadında şu an şu siz yali yaştık bizden bolen köp yaşlar bilen şu an dendi şu an onu şonu elden ele uçurup şey dip okap bilim alyadık biz şunun goşgularının eserlerinden köp saatlerinin şu bu dağıtlara hiç kimin hayali yok. O dine internet, telefon, TikTok diye bir tapar biderek bolusu dağıtlar. Nereden çıkıyor bu dağıtlar? Sebebi öyde maşgalatında terbiye yok. Terbiye veren kim? Enesi. Esatı geliyen 80% çağın geliyen terbiyesi enesinden geliyor. Ondan bir medya da burada berip durmolla, radyo, televizyon neme de o da yok. Vakt şumat Türkmenistan'daki medya cehenneme gittin ya olar baş prezidentten başka haramullan başka on tohumundan başka hiç de beren yok. Yani siz in olmanın karşıdaş şona karşılık görkezecek olsanız öz çağınız üyünüzde bir terbiyelen akıl verin ellerine kitap durun. Şu mektepte verilmeyen kitapları okutturun şolara. Öz çağlarınız adam bulup üstürecek olsanız olar ularlarınızdan gidip institutta kavam diplom ellerine alsa şu boşluğuna galar olar şu düşüncesine göre de son kudurmuşunun kururlar. Son geleceğine bir şeydik kururlar. Şu vazife sebeple korku sebeple yeni bir topur yeni öz ağın düşüncesini boş olurlar. Şu an için ben şu esası diyecek adam. Esası gelen şu anki terbiye hem yerde de ahli dünyada da ucu dakazını fakt enesinden geliyor. Aynen siz. Türkmen oğlu men Qur'anadar Edidov o yine de şu bir topur boydaşları vardı. Hem bejetin adını bilem ok. Bayram diyedi, Derya diyediler. Şolong yaşlığını bilenler ben 6-7 yaşımda olurum 18-17 yaşlarından ne şu döwürden tanıyanlar. Şu wat katı gıtlık deyip. Bilen? Diyeme yetti üttü o adamlar çöreğini uçtan sonku yer titremeden sonku yıllarda ne şolar bay olup ya da bol eşiretli durmuşta yetişip şu dereceye yeten adamlar değil. Ne dışarıda diyeme hovullar oluyordu, tapçanlar oluyordu da. Yani ülüm aşağına demede şu balıraf kombinatta. Bir setkan şanı. O ne bizim yemeğimiz akımın kiçisi ne orada onu artık deyip badı şolar hem beceri klaslaş yani Kur'anlar bilen öyle bayram tigirçi diyediler. Onun yine de neme şu 29. şkolun okuçuları şulun hemmetin. Benim şu tayda okudum ağam. Öyle mi sen? O da şular şu dövrlerde yani spektakl rahat koyup oyun oynayadılar da. Dışarıda tapçanın üstüne sene edip o biri okuya biri deme diye ke oyunları üyeleri neme diye bir topor halkam şey edip ya ben de alak yaşlar o demeli yırtık maykalı şu oturup götümüz aşağına kerpiç koyup şey şoları tine diyedik de. Şu eğilip yetişti. O zaman değerli talantlı adamlar. Yani adamların nemesi arasıydı. Yani, tarafta o. İçinin kuruçuğu yoktu. O ödem yaklı nemedi. 48. yıldan son bu neyse 60. yıllar da 60, 62, 63. Onun nesil yetişti. Normal nesil. Disitsin o. Yani bu at o nesili daha iyi alır. Ne içindir? Ay, şu sebeplerim. Boleliğin yani şu dövrlerden kan ne mi? Bu yaşayış şartlarım kan bu. Mümkünçülüklerim kan bu. Olun yani adamdan ahlak nemesi tersine gitti de. Ben misal için aydın, misal yok bunun aydın. Amerika köp kişinin şu sayı dövrüm yadına düşen olsa, ay biz duhovne natsiya derler, den ruhu pes millet derler, den bir de beyerde olun Amerikanlara olun. Ben hayran aldım, arada o statistika hataştım. Оказывается, Amerika'da günlü
1 milyard 800 milyon kitap okulya ağam. O her müntte 2,5 milyon kitap okulya. Şu yurtta. Ödem bilen bilmedikleri aydayın. Şu Amerika'da duran bibliotekalar var, kitapxanalar. Şolar hem zakusişler, McDonald'slar bile alanda şolardan 5 köp ekeni. Men hayran alım şu datlara. Akası Amerikanlar gata ken okya. Şu sebeplem berdeki yaşlar neylim olsa öz talap hukuklarını, şu adalatın neden çıkan hükümet kuruluşunu, yani bila pravaktiyadan Amerikan esası konstitusiyasının şu nemeler, şu datları naizust bilye. Hem yaşları çağırlıktan başlayıp şu mektepte sindirliye şu datları, adamın hak hukuk talapları. Şoň üçin bärde demonstrasiýada çykýarlar, talap edýärler hökümetten, prezidentim her 4 ýyldan çalyşyp oturýarlar. Sebebi adamlar bilýär, bilimi bar bu zatlar. Sebebi adamlar okudylýar bu zatlar, çağırlykdan singdirilýär. Mektepde de hemme ýerde de. Bizde o zatlar ýok. Şo sebäplen biz çüýredik millet ýaly. Biz oja galmadyk. Türkmen olup düşen. Bolmasa näil namusçy millet bizde ýadyňyza düşen bolsa taryh boýunça daşy şu Ors padşahyny ahranya edýän Lişne gwardiýasy bardy. Diňe türkmen şolar. Bilmeýän ol adamlara ýene or taryhdan bir maglumat bereýin. Bir döwür şu Soýuz döwri Almata o krepasty da galady ullakan. Şoňdaşyny Gazalbaşynlar 2 aýlap, mene 2,5 aýlap şonu alybilmediler sebäbi içinde oturan şu bel ofisiýerler. Şonu kim açdy diýsene 30 san türkmeni berdiler şu taýk. 30 san türkmen bir ýeňiň içinde diňip aldy pyçakly ssenada durmuşyp şoň içiniň garnizonunyň ahranasyny gyryp waratan açdylar. Ýene şol 30 türkmenden diňe bir dir galdy. Bir adam. Ana türkmenler näli edermen hem namusçy milletdi bir döwür. Şu datlara adamlar bilen oklar. Aýdana bir döwür şu orta asyrlar ähli Orta Aziýaň, вообще Ближний Востоgyň politikasyny edýänler türkmen bolmasa bizde ýurdam ýokdy o döwür. Bizde ýerem ýokdy bolýan bir döwür babam pahirden galan bir kitap elime düşdi. Родословный türkmen. Şonu özüň bir hany çap eden zady Ähli Aziýada diýe bir döwür wezir bolup oturanlar, şu ministr bolup oturanlar, paşdy hemmesi türkmen diýdi. Türkmenler bolmasa özgörden şu Orta Aziýaň politikasyny alyp baran şu wezirler esasy. Orta Aziýa Bagdatdan näme çenli? Ближний Восток diýende men şu datlardan biziň milletimiziň habary ýok. Nähili edermen, biziň nähili akly ösen milletimiz bar. Şu datlardan habary ýok. Tarihimiz gatty nämedir? Renkliler, bular ýalak tarih köp millette ýokdur. Tarihimizden utanır ýalaklar ýokdur, ýöne bizden utanmaly. Biz özümizden utanmaly o. Nämämize, geçmişimize ihanet etdik. Näme türkmen ogly epetli gürleşdik bugunluk. Awalny şunluk bilen gutoraýlar, şunlukçy. Näme daýly iýleşler köp sag bolun. Türkmen ogly saňa da sag bol. Sag bolam size de. İyileşler size de sağ olun unutmam. Ayal maşgalalarımız, enelerimiz, zenanlarımız çağalardan başlan öz terbiýenizi. Şu gurbanlaryň goşgularyny ilki bilen elime gystyran Ejim Pahirdi. Siz hem şu zatları öz çağalaryňyza sindirin. Iň bolmany şu da siziň bir garşydaşlygyňyz bar. Şumatky bolup geçýän zatlara. Sağ olun adamlar, sağ aman oturun. Bolýa sag bolun, saglykda görüşelim. Sağ olun.